Esenlikler ildeşler. Ildeşler hoş geldiňiz. Arslan ildeş sizem hoş geldiňiz. Ildeşler, e, bu günem ýene şu sıradaki konstitusiýa kanunlar hakyndaky gepleşigimize başlaýas. Ýene bu günem 3 sany gyzykly hem gerekli önemli bir maddany ele alýas. E, maddalara geçmezden öň e, bir sany soragym bar. Ine Türkmenistanda Nyýazow döwründe öz bilmeýän awtory kim, ýöne men ýazdym diýip e, bir kitap çykardy, Ruhnama diýen kitap. Bu kitap hemme ýerde e, mejbury ýagdaýda okadyldy. Ine kanun işlemeli, kanun e, önemli bolan ýerlerinde, konstitusiýanyň gerek önemli ýerlerinde, edaralarda e, ruhnama mejbury ýagdaýda okatmadylar hem öwredildi, ýagny ýat tutuldy. Şu şuny mejbur şuny ýat tutup gelmeli dep ine e, doktorlaryň piti minutkalarynda, e, polis edaralarynda şunuň ýaly piti minutkalarynda e, ruhnamalary okadyp ruhnamalary ýat tutdurdylar. Okuw ýerler, okuw jaýlarynda uly uly klaslar, kiçi klaslar, soňam uly okuw ýerler e, jaýlarynda ruhnamany okadyp geçirdiler. Ýat tutdurdylar. Ine şu ine e, näme üçin şu zatlar boldy? Konstitusiýany, ýagny Ruhnama kitabyny e, mugt paýladylar. Her kime elýeter ýagny elýeterdir şu Ruhnama kitap. Hemme ýerde bardy. Uly bir e, agyr bir kitapdy. Ýöne konstitusiýany ýasakladylar. Konstitusiýany gizli sakladylar. Iň gerekli, ýagny bir adamyň ýaşaýşyna iň önemli, iň gerekli zatlardan biri, biri hak hukuky, ýagny kanunlar, konstitusiýa. Ýöne şuny e, adamlardan kyssytlap, gizläp, saklap, e, ruhnamany öňe sürdüler. Näme üçin etdiler muny? Ine şu e, ildeşlerimiz ine doktorlar bardyr, ýadyna düşendir hazir şu ine sud edaralary, kanun işlemeli edaralarda hemme ýerde ruhnama okadyldy. Ruhnama öwredildi, ruhnama ýatladyldy. Ine şu zatlar näme üçin bolup geçdi? Näme sebäpden şu zatlary etdiler? Näme üçin bizlere kanuny öwretmediler? Näme üçin kanuny öwrenmeli wagtlarymyz kanuny öwretmän bizlere ruhnamany öwretdiler? Ine şular hakynda temamyzy başlaly. Esenlikler ildeşler Umyda hanym çagyranyňyz üçin köp köp sag boluň gepleşige. Indi gowy gowy zatlar soraklar berdiňizde häzir näme üçin Ruhnama okadyldy konstitusiýa okadylmady. Ýa kitaplary her ýerde bardy. Hakykatdan hem kitaplary her ýerde bardy Ruhnamanyň. Indi bazarda söwda eden wagtymyz depderçiler bardy. Şol depderçileriň öňünde ýaňky Ruhnama kitap e, neme paçka paçka duratdy-da. Ýadyňyzda bolsa gören wagtyňyz ýadyňyza düşse zat etse-de. Indi bärde Ruhnamany näme üçin okadyp konstitusiýany okatmadylar? Ine şu günki häzir men 2024-nji ýylda meselem şu ine şu wagtdaky boljak aýaklanjakmy ýa bir aýaklanjagyny olar göz ýetirmedi-de. Ine şunuňky ýaly ýagdaýlarda e, halkyň neme e, şu öz hakyny bilmin, nirden başlajagyny bilmin ýaňky e, başyna gelip oturan belalary hem iskusstun ýaňky elde ýasalan belalary hem Alladan geldi diýip inanmak üçin bir jahilleşdirmek üçin birinjiden ikinjiden e, şoň ýaly hak hukugyny bilmedik halk e, kimden e, nädip hukugyny talap etmeli bu zatlary bilmezligi üçin e, taýynlanan bir altyapysy eken-de bu ruhnama. E, ýadyňyzda bolsa men eken dogrusyny aýtsam neme ruhnama elime bir alan bolsam alyp görendirim görmedim hem de dogrusyny aýtsam. Çünki e, kitap okap ýöremedik de biz şo döwürler Müde hanym soň. Toka bir sözi bar ýadymdan çykmady hiç hem de. Ruhnama kitaby başyň tekine koýsaň e, gowy gowy düşler göresen diýip aýdylan söz şo söz hiç ýadymdan çykmady tokada. Yani şonuňky tek bir nemeler üçin e, bir altyapy ýapylyp e, şu halk öz hakyny hukugyny bilmin bilmezlik üçin talap etmezlik üçin ruhnama okadyldy da a konstitusiýany bolsa gizläp ýörepdiler bizden. Häli bir gün konstitusiýany bilmeýäs. Yani şoň ýalyrak bir ruhnamanyň nemesi bar da bize galdyran täsirleri. Yani häzir hem göre size köp halkymyz ýurdy düzeltmeli, ýurtda iş ýok, o bu diýseň nime etjeksen alaç ýok diýdiler de serediň. Alaç alaçdan köp zat ýok. Emma e, kanun hukuk bilmeýän soň halk Etmiş etjeksen alaç ýok diýip, muny hem bilerek bu sözleri hem ýatladyp öwredediler-de Umyda hanym. Oňa şonuňky ýalyrak konstitusiýamyz bilen neme Ruhnamanyň be neme getiren zyýanlary konstitusiýany bilmin. Neme Konstitusiýa şu Ruhnama kitabyny menä dogry men okuwda okamadym ýani ýokdy bizäniň döwrümizde. Soň soň men okuw gutaran soň gelip başlady olar. Ýöne men çagalarymda şu ularam şuň ýaly edip agyr kitap sumka goýup getirip götürip ýördiler. Şunda alyp bir gyzyklanyp okap gördüm birnäçe ýerini. O bir erteki ýaly fantastika zatlar ýazylan ýerde bir bir gerekli bir önemli zatlar ýazylan däl, ýagny kanuny bir ýagny bir toplumyň etjek zady, toplumyň bir düzeni zat ýazylan däl o ýerde. Sadece ine Oguz Oguznama kitap bar, soň Görogly kitap bar, Seljuklaryň kitaplary şu şular öňki taryhdaky zat ýazylan zatlar ýazylan. Ýagny olaryň köpüsi e, näme diýerler? Fantastika bir bol erteki ýaly-da bolman zat bolsa bir bolan ýaly edip ýazyp, ony hem men ýazdym diýip çykaryp, onuň awtory bizler geçen e, kemine aýdyp geçdi şu daže görkezildi hem şu ýerde. Bizler kanyş şu zatlara parh etmedik ýurduň içinde wagty şu kitaplaryň okuw bilim kitaplarynyň çagalaryň bilim kitaplarynda okuw e, nämelerinde şu ýerde Hram Hramowmy Ždanowmy Žadanowmy dep e, siz ýadyňyza düşen bolsa aýdyň. Wiktor Hram. Wiktor Hramow. Ine şuny ýalylar ýazyp beren de taýýarlap beren ony hem men ýazdym diýen ýaly häzirkine häzirki oturanyň hem birnäçe sany e, bir onlarça kitapy bar. Ony men ýazdym diýip e, halka hödürleýär. Ony hem zoraki edip, mejbury edip okat, okat okamaly, mekdeplerde okamaly diýip e, şuny ýaly uly edara iş ýerlerinde okamaly diýip Aslynda kanunyň iň gerekli, iň ýürmeli adalatyň adalat ine nämesi bar, ministri bar, ine şurada kanun ýüremeli ýerlerinde işlemeli, kanun okamaly, kanun öwrenmeli ýerlerinde ruhnamany öňe sürdüler. Ýani mejbury ýagdaýda häzirki häzirkiniň ýazyp oturan kitaplarynam öňe sürýärler. Okamaly mejbury ýagdaýda. Näme gerek? Bizlere kanun gerek. Bizler bir toplumyň düzenini kurmak üçin konstitusiýa hökman. Ýani bir ýani konstitusiýa diýen zat bolmasa, kanun diýen zat bolmasa, o ýerde düzenem bolmaýar, o ýerde ýani hiç bir näme bolmaýar. Toplumyň şeklimi deýin, toplumyň bir şekli bolmaýar. Ýani ine az bizleriň häzirki ýagdaýymyz şuňa geldi. Toplum her ýere dagyldy. Her kim her ýerde ýagny bir toplumyň e, düzeni bozuldy. E, näme üçin? Kanun kanun bolmaýan üçin, kanun bütün ýagny Türkmenistanda kanun diýen zat işlemeýän üçin, kanun diýen zat düýbünden ýoklugy üçin bir toplumyň şekli bozuldy, düzeni bozuldy. Hawa, hemme zadymyzam bozuldy Umyda hanym. Ne näme maşgala gymmatlygy, maşgala institutlary hemme zat bozuldy. Serediň mena maşgaladan uzakda, maşgalamyzdan göwnümiz sowap gitdi. Sowatdylar iskusstwennyi problemalary bilen bile. E bu zatlaryň kanunsyzlygyň hem hemme zadyň hem jogaby bu irde giçde boljakdyr zatlar. Ine şunda Häzirki, häzirki okaýan bizlerden azajyk soňky, soňkularam ine Ruhnama bilen okap gutardy dedik, dogrumy? Her ýerde Ruhnama mejbur okatdylar. Mugallymlaram Ruhnama, ine şu pedagogiçeskiý institutlarda ine mugallym bolup çykan pedagoglaram Ruhnamany gutardylar. Şular onda kanuny bilmeýärler. Şular kanunlary bilmeýärler. Näme üçin indi Ruhnama okatdylar. E bular kanuny bilmeýän bolsa onda häzirki çagalar, häzirki ýetişip duran çagalar nirden bilsin kanuny? Ha? Bizlere bizlere öwredenler kanuny bilmeýän bolsa, onda bizler nirden bereli kanuny? Bizler näme eteli? Şu Umide hanym Özür sözüňizi böldüm neme Ruhnamany okadyk serediň ne doktorymyz galdy ne de bir ýaňky harbymyz galdy ne de bir polisiýa işgärleri hiç haýsy etmeli işini bilmedi hak hukugyny bilmedi ýaňky gapdaldan diýlen sözler bilen iş edip ýören bolup doktorlarymyz näçe sany adam öldürip ýörýän bilip bilmende. Şolar çünki biz çagatdyk, doktor bir garyndaşymyz bardy-da, şo aýdatdy, Eý, bizere çenli indi Ruhnama okamalymyş diýen düzgünler girgizildi. Bu kanaka boldy, medisina içine Ruhnama nämä gerek diýip, şolar žalyp edende ýadyma çetdi. O žalyplary hem içinde ýaňky öz aralarynda iki-üç adam garyndaşlaryň arasynda ondan dile getirdim, problemany çözdiň bolmaýar-a. Problemany çözen wagty ýerine goýup, konstitusiýanyň öňünde dikeldip, bu gelejege zerer berýär. Şonuň ýaly subutnamalar bilen getirip dile getirilse ýerlikli bolarken diýip düşünemende. Ruhnamany obşim şu günki şu günki güne düşürmegimiz üçin altyapysy ruhnama. Hawa. Az bir minut şu bir ildeşimiz geljekde şuňa link atyn, link sorap duran. Hawa Umyda hanym demek ildeşlerimiz köp konstitusiýa hakda gürrüň etjekler sag bolsunlar. Hemmesi özüniň başyndan geçen zadyny zat etjek bolup duradylar ha neme hal menem konstitusiýada şu maddany aýdyn şu meniňem ýaşadanlar ýaşaýanlarym bar başymdan geçirenim diýip. Ine şurada ah geldi. Okamak bilen e, ruhnamany okady dek, oka, okatdylar dedik. Okamak bilen okamagyň arasynda köp tapawut bar. Ine bir bularyňky okamagam değil, bular ýat tutdurdylar. Yani ýat tutmak bilen e, bir zady düşünip bolmaýar. Dogrumy? Yani bir zady hiç e, ýat tutmak diýen zat başga, yani ýa, okamak başga. Öwren, yani düşünmek, şu zadyň üstünde işlemek başga. Ýöne bular näme etdiler? Mejbur ýagdaýda ýaňky aýdyşym ýaly adalatyň iň işlemeli, adalatyň iň e, adalat ministrligine, adalat e, näme desem, adalat iş ýerlerinde, polis ýerlerinde, ýagny polisiň e, kanunlarymyzy Ruhnamaya çevirip etdiler. Umide hanım Ruhnama kitap düşüne girer ýaly etdiler oňa heýkelini çenli dikip. Hawa, hawa, ha, heýkelini hem dikdiler, dogry aýtdyňyz. Ýagny e, kanun işlemeli ýerlerde şu e, ruhnamany işletdiler. Ruhnamany ýatlatdylar. Şuny aýtjak bolýan. Düşündirip bilem ýok. Bolýa. Indi şu eğer bar bolsa goşmak isleýän şu ruhnama hakynda. E, ýok koşa koşa şunça bolupmyz Umide hanym geçiň şu ruhnama diýen sözi hem agzyma alasym gelmedi aslynda da. Şuny alyp bilem ýok ýa internet pesmi girip bilen ýok. Bolýa, onda şu ýene üç madda dedik, şu üç madda geçeli. Ee, 27. madda. Şundan başlaly. Adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny gös-göni hereket, hereketi bardyr. Olar kanunlaryň manysyny, mazmunyny we ulanylmagyny kanun çykaryjy we ýerine ýetiriji häkimiýetleriň ýerli öz-özüni dolandyryşyň işini kesgitleýär we adyl kazyýetlik bilen üpjün edilýär. Hawa, Umyda hanym, şu 27-nji madda ýene-de şu serediň adam we raýat dilde şu raýat diýen sözi şu ýaman nememe jahylyň getireden bir söze öwrüldi. Gaty ýigrendim men şu raýat diýen sözi. Biraz men şeýleräk bir giriş etjek bolýan-da Umyda hanym şu adam we raýat diýende. Häzir meselem-de şu Jenaýatker toparyň bir agzasy gelip-de, meselem, bize şuň ýaly halka düşündiriş geçen geçenem bolar-da, meselem-de, adam diýmekdir, ýaňky we raýat diýen ýerinde-de şu düşünjäni berjek bolar. Raýat diýmek Türkmenistanyň içinde doglan adama, bu Türkmenistanyň graždanynyň şoňa berilýän many erbet söz däldir. Şunuň ýaly manylar bilen Adam diýmegem gapdaldan gelen, sagdan, çepden gelen başga bir ýurduň adamyna adam diýlip geçilýär. Onuň bir aýyp sözi ýa bir aýyp ýeri ýokdur. Şunuň ýaly bir zatlar bilen raýat sözüni owadanlajak bolarlar-da. Umyda hanym, şu şu taýynda. Şu şu madda bar al soňranda oňa hem geleris. Hawa. Onsoň. şu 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 taýyny men biraz bir içgirräk girip bildigimçe bir düşündiresim men aýdasym geledi, pikirimi aýdasym geledi. Elbetde pikirlerem ýa 42-nji maddada ildeşler ýadyňyzda bolsa şoňa daýanyp şo şondaky söz azatlyk pikirli pikir azatlyklary bar. Şoňa daýanyp aýtjak bolýan diýjek bolýan-da. Indi şu taýda serediň adamyň we raýatyň hukuklarynyň we azatlyklarynyň gös-göni hereketi bardyr diýdi. Bu biraz çylşyrymlaşdyrypdylar-da. Şu taýyndaky çylşyrymlylygy ýa men öz düşünişim boýunça şeýle görýän serediň. Adamyň diýen wagty hukugynyň diýip goş söz alsak, meselem, raýatyň azatlygynyň gös-göni hereketi bardyr diýsek, şu taýdaky birinji sözlemine ýerine gelermiken diýip pikir edemen. Sebäbi adamyň we raýatyň dedi hukuklarynyň we azatlyklarynyň bu sözleriň gurluşyna garaň. Şu taýda adamyň hukuklarynyň şeýle bir many neme getireyim-de söz kurayım. Adamyň hukuklarynyň, raýatyň azatlyklarynyň näme diýdi gös-göni hereketi bardyr. Bärde beriljek bolan imajymy näme düşünjesi şomuken, şumudyr diýdi, şumuken diýip düşünýän-de Umyda hanym. Çünki arasynda adamyň başky söz we raýatyň da berde hem hukuklarynyň we azatlyklarynyň dedi serediň raýatyň berde diýmek azatlyklarynyň gös-göni hereketi bardyr dedi adamyň hukuklarynyň gös-göni hereketi bardyr dedi yani şu taýda biraz düşündirip bildimmi bilmedim emma şunuň ýaly okady onuň üstünden okap okap oturyp her hili düşünip göresen meniň men şunuň ýaly diýip düşündim şu taýda-da indi adama berlen hukuk bar eken bu taýda ýaňky raýata berlen azatlyk dedi oňa gös göni hereketi bardyr dedi ony hem baram diýmedi bardyr diýip bir ýerlerde dyrdyram goýupdyrlar u ýene bir manyýa üýtgedip duranda bu sözler Ikinji bentde okaýyn şurada. E, olar kanunlaryň manysyny, mazmunyny we ulanylmagyny, yani kanunlaryň mazmunyny, ulanylmagyny kanun çykaryjy we ýerine ýetiriji häkimiýetleriň ýerli öz-özüni dolandyryşyň işini kesgitleýär we adyl kazyýetçilik bilen üpjün edilýär. Indi şurada sorag çykýar. Bizde adyl kazyýetçilik barmy? Ýa adalat barmy? Ýok. Kime ýüz tutmaly bu adamlar we raýatlar öz haklary üçin? Dogry sorag berdiňiz. Kime tutmaly hakykatdan hem menem hazir kellemde aýlany gitdi. Polisiýa göz öňüme gele gitdi. Adly nime soň nime kim prokuratura göz öňüme gele gitdi. Ýaňky adyl nime sudmy prokuratura hemmesi göz öňüme gele geçdi. Emma şunça ýylyň içinde bir adam görmedim men ýaňky Näme haly şu taýdan men hukumy gorap bildim diýen bir gelen adama eşitmedim diňe hiç kim hukugyny goramady nire barsaň şo ýere bar diýip eşitdik biz. Hakykatdanam nire barmaly bärde. Dogry sorag soradyňyz Umyda hanym. Indi şu men ýene ikinjisine geçeýin Umyda hanym eger başga aýtjak zadyňyz bolmasa ikinji ýaňky Her bir sözüni incelemeli de bizler. Näme? Buyurun. Arslan, menem bir zatlar goşup geçsem diýip. Hoş geldiňiz Umyt han, Umyt Bey. Ben adamyň haky we azatlyklary bardyr diýdi-de. Şuny indi genişleýin garap görseň şu türkmen halkynyň näme azatlygy, näme hukugy bar bolup bildi. Şu soragam barda. Şu güne çenli meselem halkymyzyň, watandaşlarymyzyň näme hukugy, azatlygy bolup bildi-de? Dogry emesmi? Hiç kanaka hukugy bolup bilmedi ýa. Ibrahim soň siz aýtdyňyz azra Aslan aga düşünip bolmady zatda. Her hili edip okap gördüm dediňiz. Ine şununkide. Konstitusiýany gizli kitapda edip, gizli bir zatda edip sakladylar. Ibrahim öňem gepleşigimizde ýadyňyzda bolsa aýdyp geçendim. Näme? Konstitusiýa diýen wagty hatda özümiz hem ýurduň içinde wagty ýine onaka adamlary bir jezalandyrady. On zat dep şunaka ponýata goýlan da nerden goýlan bolsa bu. Adamlar şonda dep pikir ededi. Eğer kaçanda kaçanda bu konstitusiýa ulaşan ýagdaýynda hem ine şununkide çylşyrymly hatda şony ýazan adamyň özi hem. düşünip bilmedi. Çünki okan ýagdaýyňda hem bir şondan many çykaryp bilmeyeceğin derejede ýazarlar-da. Şu bu basamak basamak şu konstitusiýa ýetinçe engeller bilen karşylaşasan, bundan soň hem ulaşandan soň hem şu konstitusiýa düşünip bilmesen. Şunak edip zat edipler-de. Hawa, umyt Bu kanun çykar ine kanun ýazanlar diýe kanun çykaryjy we ýerine ýetiriji häkimiýetler ýa şu şular özleri düşünýärmi şu zatlara? Şu ýazan zatlaryna özleri düşünýärmi? Indi hanym bunuň bularyň hem eline şu ýazyp berende. Resmi. Bularyň hem eline ýazyp berende, bularam şu zat eder, peçat eder. Indi ýaňky birki zatlar bellik edip geçdiňiz-de Umyt serediň men bir ýerde bir öňümden çykdymy bir wideo rolikdami ýa tiktokdan bir ýerde ýadyma düşen bir ýerde öňümden çykdy-da şonda diýýär ki bütün postsowet ssr ýurtlarynyň dedi konstitusiýasy dedi orsýediňkiden orsýediň ýaňky konstitusiýasyndan göçürmemi ýa-da Orsýetiň buýrugy bilen ýazylanmy konstitusiýalar diýip bir ýerde şoň ýalyrak bir zat eşitdim ýadymda galdy anyk nirdeligini bilemok hazir ýadyma düşeni ýok. Seredip görseňiz ýaňky hemmesinikem şunuň ýaly neme çylşyrymlydyr. Indi bir tarapdan çylşyrymlylygynyň bolmagynyň sebäbi umyt konstitusiýa garaň ýaňky düýp kanun boldugy üçin Bu taýda bir günki ediljek gürrüň diýelim-de, meselem, ýaňky 12 sagat bir gürrüň berip bir zady, şuny gysgaltyryp ýazylan görnüşinde bir konstitusiýa ýazylady-da, men şeýleräk düşünemen. Indi ukazlar her bir maddany bir gün her hili mysallary bilen, primerleri bilen getirip, gürrüň berler derejede gysyltyrylyp ýazylady-da bu konstitusiýa. Indi toka hakykatdan hem bizäň konstitusiýamyzda direkt many üýtgädimi şu ýerde hem mene hazir serediň şu 27-nji maddany hem okasaňyz başynda diýer ki adamyň we raýatyň hukugynyň we azatlygynyň gös-göni hereketi bardyr dedi. Okey buňa düşündik. Toka indiki setiri başga bir manyýa çeken ýaly bolady mende bilmedim ýa menmi düşünip bilmedim. Garaň şu ýerde ikinji sözünde olar dedi kanunyň manysyny mazmunyny we ulgamyny kanun çykaryjy kanun çykaryjy we ýerine ýetiriji häkimiýetleriň dedi ýerli öz-özüni dolandyryş işini kesgitleýär dedi we kazyýetlik bilen üpjün edilýär dedi. Bu ýerde bap-başga bir ýere many çeken dek boldy-da hazir mende. Indi şu olar diýeni kim ekenim şu taýda? Muny hiç nemesi ýok. Kim olar neme adl kazyýet bilen üpjün edýär diýen ýerinde ýaňky olary kim ekenimde. Men şeýle bir Bu aýdylan zatlaryňyz şu zihnime aç oturar. Indi men hem şöyle koşasym geler. Şunu şu maddany umumy alanynda sana şundak zat görse bolar da kıvrak bir şey yani. Her kaýsy tarapa öwürseň öwürip bilesen diýen manyda şundak düşünip oturtman da. Ya bu sözün içinde bu geç oturanda bu tarafa hem bu tarafa hem öwürip bolar da ýene. Halkyň karşysyna işlenip boladyr bir madda dep pikir edip et, ed oturtman da. Ama tökün özüni halk hem şunu kıvrak olarak kullanıp bilerdi. Yani bu maddada şundak yazılandı. Onam yani her bir sözünden tutup alıp halk hem şu öz hak hukukunu şu madda boyunca hem kıvırıp kıvırıp sorap bilerdi. Ho şondan aýdylarmyka ýa şu düşünje hem bar-a, zakon dedi rezin tek nirä çekseň gideberýär diýip. Şondan gelip çykdymyka şu ýaňky bu nemesi adaşdyryjy ýerleri-de konstitusiýadaki. Bol neme. Men ýaňky ikinji bölümine, ikinji setirine geçesim gelip oturan, eger başga zat goşjagyňyz bolmasa. Şu taýda olar diýeninde kimi göz öňünde tutdy bular adamymy, raýatymy göz öňünde tutup oturanda? Yzyndanam aýdýar ki, kanunlarynyň dedi, manysyny dedi, mazmunyny dedi. Diýmek bärde kanunlaryň ýaňky manysyny, mazmunlaryny dedi, seljerip adama we raýata bolýan bir ýerlerini seljeriň diýip bir hili bir ýaňky imaž beremi, ýaňky öz adamlaryna bir hili sekretinde şonakalara bir zatlar hem aklymdan geçedi. Sebäp. Garaň, şu ýerde bir neme aýtjak bolamanda, Umide hanym. Şu konstitusiýany ýazanlar elbetde oruslar, bu biziňkiler ýazany ýok bu taýda, o belli zat elbetde. Toka şular ýazan wagty şeýle bir ýaňky çala bir ýarym oborot sözden düşünişeden adamlar bolady ýa, şolar öz arasynda şeýle bir gülüşip gülüşip ýaňky raýatyň, adamyň hak-hukugynyň, onuň manysynyň, mazmunyny diýip şonaka ellerinde bir gülüşip-gülüşip üstümizden izdewatelstwo edilip ýazylan ýaly bir nemeler hem geçip giderdi akylymdan. Şuny goşaýyn dedim. O ýok kanuny bar ýaly edip görkezjek bolýarlar-da, ine kanun çykaryjy, ýerine ýetiriji, ýerli öz-özüni dolandyryş işini kesgitleýär diýip. Barmy bizede şuň ýaly? Hiç zadam ýok şu zatlaryň. Hiç ýer ýerli ýetiriji, ýagny we ýerine ýetiriji häkimiýetleriň-de, ýerli öz-özüni dolandyryşyň, ine, şu ýok zatlary bar ýaly edip görkezjek bolýarlar şu ýerde. Barmy başga goşmak isleýän, bolmasa ikinji madda geçjek. 55-nji madda, Her bir adamyň bilim almaga hukugy bardyr. Umumy orta bilim hökmanydyr. Her bir adam ony döwlet bilim edaralarynda tölegsiz almaga haklydyr. Döwlet her bir adam üçin öz ukyplaryna laýyklykda hünär bilimiň hünär bilimiň elýeterligini üpjün edýär. Töleg tölegli bilim beriş işini amala aşyrmaga kanunda bellenen esaslarda we tertipde ýol berilýär. Ähli bilim edaralary üçin hökmany bolan döwlet bilim standartlary bellenýär. Ine. Her bir adamyň diýä. Ine indi. Hany raýatyň bilim almaga haky ýokmy indi bärde? Umyda hanym ýaňky başda aýdyp geçdim, aýdyp geçen ýerim barda ýaňky. Neme hany? Ine şu madda şu ine. Hawa, garaň şu ýerde ýaňky näme üçin onda raýat Türkmenistanyň watandaşy bolýan bolsa, diýelim gene kabul etdik diýelim-de, goşa dyrnak içinde elbetde. Diýmek bu taýda her bir adamyň bilim almaga hukugy bar bolsa, ýaňy konstitusiýada hem diýýär ki, daşdan gelen adamyň diýilýär adam diýip diýilen bolsa, diýmek bu taýda 55-nji maddada her bir adamyň bilim almaga hukugy bardyr diýdi. O diýmek Türkmenistan başga bir ýurduň adamlaryna hyzmat berip oturtma. Başga bir ýurduň adamlaryna bilim bermeye mejburynda mı? Garaň. Özüniň näme üçin raýat diýen söz ýok şu taýda-da Umyda hanym. O näme üçin raýatyň ady geçmeýär bärde? Raýat nirde onda? Hawa, şo ýer ýaman. Şonuň üçinmi raýatlaryň çagalary ýurt daşyna gidip okamak üçin gynalyp, azap görüp ýurt daşyna çykýarlar? Ça raýatlar çagalaryna pul ugratmak üçin nähiledi banklarda gijelerine oçura durýarlar? Şunuň üçinmi onda? Adamlaryň çagalary gymmat-gymmat ine Türkmenistanda gymmat bahaly okuwlarda okaýar. Şonuň üçinmi? Bize raýatlaryň güýji ýetmeýär gymmat bahaly okuwlarda okatmaga. Ýöne raýatlaryň çagalary näme şeýdýärler, gaçyp gidýärler başga ýurtlara bilim almak üçin. Ine şu sebäpli 55-nji maddada şu çykýar onda. Bärde raýat diýen zat ýok. Adam diýip ýazylan. Hany raýat? Raýatyň çagasynyň bilim almaga haky ýokmy? Şonuň üçin raýatlar, şonuň üçin raýatlar çagalaryny okuwa beren wagty remontyň puly, ýene bilmän nämäniň puly, perdeniň puly, şwabranyň puly, ýene bilmän şu zatlary döwlet ödemeli. Ýagny döwletiň boýnunda şu mekdepler. Hany ýöne raýatlar çagalaryny okuwa beren wagty hemme zadyny okuwyň başyndan kapysyndan girenden soňuna çenli pul töleýärler. Şonuň üçinmi? Çünki bärde ine kanunda ýazylmaýan raýatyň ady. Adam diýip ýazylan. Adamyň çagalaryny görýäs nähili edip okaýarlar. Aşgabatda ine adamyň çagalary okaýarlar. Özel okullarda türkmen türk mekdepleri bar meselä. Ana şu ýerde adamyň çagalary okaýar. Ýöne raýatyň çagalarynyň güýçi ýetmeýär o ýere gidip okamaga. Ine şu 55-nji maddada ýazylan ine. Barmy başga goşmak isleýäniňiz? Dogry zady belläp geçdiňiz onda. Näme şu okuwdan sowutmak da bilesmi? Okuwdan sowutmak bu. Şu birinji klasa barandan başlady bu. Hemme zadyna pul aýdyşyny isleýär. Yani bu kraskasyna haça bir eder etmeli ya, dogry emes. Şony hem men milletden gamtamada bu jenaýatçy topar. Milletden gamtama ya. Madem tamam direktoryň sözü geçmeli de daha yukarılara yani boya üçin yani zat ber demeli de. Soňra näme ederler? E, ýat, ýat tutdurýarlar. Başga eden işleri ýok. Kitaby öňüne koýup, okuwçynyň öňüne koýup ýat tutdurýarlar. Aslynda ine şu wagtdan, şu okuw birinji klasdan sadik wagtyndan geçenem aýtdym, kanuny okatmaly. Kanun kitaplary. Aa, şu özümi özüm karşılaştım da onda şu zat bilen. Ýakynlaryndan biri men köp gepleşen biri. Men okuwa gidip men zat dep ýamanlyk edip oturandy. Men aýtdym soň ine okuwa gitmeseň biz erte ýene ýurt dyşyna çykyp kelläňi ýagşy işletmeseň ýurt dyşyna çykyp ýa kölelik edip ýürmeli bolarsan diýmän de git oka zat dese yani ne üçin okuwa gitmeyeceksen desem aýdan goşgy ýatla diýip zat etdi diýdi. Goşgy ýatla diýip aýtdy diýdi. Inanyň, ýani men men şony iki ýyl okasam men ýatlap bilinmen da. 5 setirlik goşgy bir de ýalan dolan bir zatlar ýok arkadagym näme ak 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 mekdep gurup berdi bilmem ne bilmem ne ne ak mekdep orsuň kuran mekdebi hala. Haçan mekdep? Hiç haçan şu bir mekdep. Hop, neme Umyt e, başlan seçmem açyk sesem boldy. Neme men şu taýda neme diýjek bolýan? Ýaňky raý neme adamyň de her e, bilim almasyny hukugy bardyr diýe şu taýda men şeýle bir zat düşünýän türkmen. Meselem adamyň raýatyň diýelim çagasy bilim alan wagty ýaňky e, gorkup durýan e, ondan soňra biri bir zat diýende hem boýny egik Ýaňky tamam diýip durupdyrlar hemen häzir biziň ildeşlerimiz. Şonuňky ýaly derejede e, we at familiýasy tutulan wagty men diýip seslenip bilmek üçin bilme derejesinde bilim berilmeli bu taýda. Şonuň ýaly bir imaşy bar. A adamyňky adamyň çagasyna diýende hem ýaňky raýatlaryň üstünden agalyk sürer ýaly, ýaňky gorkuzyp biler ýaly, ýa ýaňkyny aldap biler ýaly, şonuň ýaly bilim bermeli diýlen bir e, ýaly bir pikir geledi-de, bu ýaňky her bir adamyň bilim alma hukugy bardyr diýen ýerinde. Sebäp görseň, ýaňky raýat diýip ýazy e, geçedi-de raýatyňky de diňe çagasy gorkak, hürkek, keselbent, ýenem bir zat, nire barsa hakyny talap edip bilmeýän, şonuň ýaly derejede e, düşünjesi ýetişdirilerdi. Adamyňky ýa üstünden agalyk eder ýaly derejede bilim berildi diýip şunaka bir, e, bir düşünje geldi de. Ondan soň başga aýtjagyňyz bolmasa men şu ikinji bendine, e, ikinji ýaňky setirine bir zat e, goşasym gelendi de. Meselem, ýaňky neme umum orta bilim e, hökmany hökmanydyrmy, hökmany däldirmi şonuň ýalyrak. Şu taýda Hawa. Adamyňky, indi men raýatyňky aýtjak bolamanda bärde. Diýmek raýatyňkyny mena 9 aý e, okuw okysanda bizde Türkmenistanda ýaňky 9 aýyň ama bir aýy ýekelew bilen geçedi. Ilki okuw başlaýan sezonunda hem 3 aýyňy, ýaňky sentýabr, oktýabr, noýabr aýyňy pagtada geçiresen. O 27-nji noýabra çenli garaşsyzlyk baýrama çenli pagta ýygmaly diýip prikaz geldi diýip bizler pagtada pagta ýygdyranlary ýadyma düşedi. Baýramdan soň diýip ýaňky şo wagtlar sowugam düşüp, uje şüdürüm zat düşüp nähili bir neme bolatdy da pagta ýygmak kyn bolatdy, sowuk ýok pagta hem. Şoň ýaly ýerlerde de pagta ýygdyk. Şu şu ikinji bendinde şo şuny bir mysal getireyim dedim de. Men şu taýda e, bir zat ünsüm özüme üns berdim de şu taýda. E, ya da dünya garaşımız yani her bir mad dünya garaşımız de üytgeşik bolan üçin her maddada bir maddada her her birimiz üytgeşik seredýäris. Siziň odak noktaňyzy, ýagny odaklanan toçkaňyzy men üýtgedýän bolsam, başga ýana sowýan bolsam bagyşlaň. Ýok, ýok, aýdyň. Indi garaň, ýenem bir zat aýdasym geledi-de, bu ýerde adamyň çagasy adam näme bilim almaga hukukly, hukugy bardyr diýdi. E näme bu adam diýeniňiz näme ýurdumy köpräk gorady-da diýesim geledi. Ýa-da näme adam diýeniňiziň çagasy köpräkmi goşant goşýar ýurdy goramaýa? Şunuň ýaly bir düşünjem geledi-de aklyma. Ýa näme olar ýaňky daş bir zat meselem diýelim ýurdy kurmak üçin beton we sement gerek boldy diýelim. Ular 3 kilo getirdi-de raýatyňky 1 kilomy getirdi diýesim geledi-de şu taýyna. Ýa olar 3 kilolyk daşyň aşagyna elini goýup biz 1 kilolyk daşyň aşagynamy elimizi goýup otyrys-da. Näme üçin bizleriň näme üçin bizleriň çagalarymyz şu Aşgabatda az bilim alanlar bar, bilim alýan ýerler. Owadan owadan mekdepler. Näme üçin bizleriň çagalarymyz şuň ýaly ýerde okamaly däl? Ine bärde ine 55-nji maddada ýazylan. Her bir adamyň diýe bilim almaga hukugy bardyr diýe. Ýöne näme üçin bizlere wagtynda dogry düzgün bilim bermediler? Bilim alanlar bilim bilimde çereje çereye goşdurarlar onda hanym. Yani bilimem bermediler şu e, şu 30 müň 50 müň dollar pul berip puluny sömürdirip gidip gelenler hem yani öýlerinde sürünip durýan ýa şu Türkiýede örde börde işläp ýörýän. Ha, onu da bilim alyndy sanap bolmady. Ine şu e, Arslan abi ýaňy bir zat aýdyp geçdi-de, şu kelläme geldi-de. Şu pagta meselesinde şuna bir değinip geçsem dedim. E, mümkin bolsa. E, şu men öz kellemde hasap kitabyny getirdim, ge, zat etdim de. Hasap kitap ine. E, dünya bazarynda, dünya bazarynda şu işlenmemiş çig mal pamuğun bir kilesi 12 12 dollar 12 dollar ekeni. Işlenmeýän çig malyň bir kilesi. Türkiýede, Türkiýede. Türkiýede şo baha döwletden satyn alynýan eken. Bulam her ýyl, her ýyl üýtgeýän eken. Bu Tarym bakanlygy bar eken bärde şu belli bir baha goýýar. E, döwlet istese, halk istese döwlete satýar, istese özel tekstil fabrikalara satýar. Ortalama summa 12 dollar. Ýok. Häzir biziňkiler näme edýär? 6 aý, 6 aý azabyny çekýän, her gün e, çöp çapdy, ýene näme başynda bekleýän. Ondan soň 6 aýyň dowamynda da suwy, o su bu su derken elde edip biljek puluň 300 ýa-da maksimum 400 dollar pulda. E, näme üçin şu bu men bunu näme üçin mysal getirýän ne? Täze Türkmenistan ideýalarynyň içinde de bardy. Topragy halka paýlap bermeli diýip-de. Näme üçin millet öz ekip ýetişdiren pamygyny dünýä bahasy nyrhyna satyp bilmeýär? Näme üçin bir manada gidip e, yzgarly ýerlerde ýagny aýagyndan Nem alat diýdiler. Nem. Aýagyndan nem alyp keselläp gelesidir. Ýani Türkmenistanyň häzirki şertleri altynda bar türkmen halkymyz pagta zatdan daşlaşmaly, hiç ýygmaly däl. Hiç ýygmaly däl. Ekmelem däl, biçmelem däl. Çünki halk özüni gorap saklamasy üçin şu jenaýatçy topardan diňe zat etmeli, kişisel gelişimini güýçlendirmeli, bir özüni goramaly. Bu e, jenaýatçy toparyň alyp barýan syýasaty türkmen halkynyň soňuny getirmek. Böyle täzelenip durmak, ir ýaşda ölmek, ýani pesden, ýani e, has jahil ýetginjekleri ýetişdirmek, şu ýaly syýasat ýöredip barýarlar. Hawa, ine şu 55-nji maddada ine şu bar şunuň ýaly, her kim bilim almak haky ýok diýe, ýöne gara otursak, e, ýani haky bar diýe. Ýöne gara otursak, e, ýani bölünýär bunlar. Bölünýär. Raýatlar bärde raýat sözüni goşmaly ekeniňiz. Ýöne goşmapsylar. Ýok, bu adam üçin ýazykly ýa bu. Raýat üçin ýazykly däl bu konstitusiýa. Raýatyň çagalary gidýär. Raýatyň çagalary pagta gidýär, bilim alyp bilmeýär. Raýatyň çagalary çärelere gidýär, bilim alyp bilmeýär. Raýatyň çagalaryna ruhnama okadýarlar. Raýatyň çagalary ne bu nämeler bar, kurslar bar. Bar. Şulara gidip bilmeýär. Näme üçin diýende raýatyň çagasy pul ýetmeýär onuň. Hmm, adam pul ýet. Hawa, indi serediň şu taýda. Gaty ötünç soraýan, bagyşlaň Arslan aga. Waspaleniýa. Ine. Toprak nemli ýa pagta iýip gören bolsaňyz. Maýyp galarlar-da, maýyp bola tutdular hem. Ýagny sagdyn adam gaty az Türkmenistanyň içinde. Olar üçin hem al kanunlar bar, bularyň hem üstünde aýdyp bu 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 zatlar häzirki temaga şu dogry çagalary oku okuwyny okatyn pagta ugradýarlar, çärelere ugradýarlar. Ýöne bu hazir bärde 55-nji madda şu e, bilim hakynda da şuny e, dogry pagta ugradylanlary dogry çagalaryň izgaryň üstünde, nemiň üstünde oturyp pagta ýyganlary sowuklarda şu dekabra çenli sürýär-de şu zatlar. Pagta çykalgasy ne nämeler musurlany toplaýarlar. Şuňa çenli çagalary alyp gidip e, pagta ýygdyrýarlar. Indi e, näme üçin başga ýene e, okuw gymmat bahaly okuw ýerleri bar, şu ýerdeki çagalar gitmeýärler. Ýöne döwlet bilim berýän okuwlaryndakiler çagalar gidýärler. Näme üçin? Jahil nesli ýetişdirmeli, jahil ýetişdir ýetişdirýän bir fabrika boldy bu Türkmenistan. Indi şu taýda ýene bize ýaňy aýdyp geçdiňizde remontlar üçin tölegler tölenýär. Hakykatdan hem perdesi üçin munuň polunyň kraskasy diýip pul alatdylar. Daşynyň kraskasy diýip alatdy. Kolhozyň mekdepleri iki dagy paroý otoplenýasy üçin diýip pul aldylar. Ýene bir zat üçin, ýene bir zat üçin. E garaz bu ýaňky Pul baryny halkyň çagasyndan aldylarda ýaňky. Nirede bu her günki gidip oturan 90 million dollarlyk gazyň puly nirde? Şu taý ýaman gyzykly hem neme sor sorak geledi 90 milliondan bu Türkmenistan aşagyndaky aýagynyň altyndaky halkynyň gazyň puly nirde bu? Ýaňky çagalara peýdasy degmejek bolsa nesil ýetişdirilýän ýaňky bilimli adam gerek bolsa bulara näme üçin mekdeplere sowulmaýar-da? Indi şu bilim diýlen ýerde ýaňky 55-nji madda bir zat ýadyma düşdi hazir. Bilim beriledi diýip şuň ýaly bir bir zat ýaşadym-da men. Ýyly 2017 bir zatdy garaz. Hmm, neme boldy? Nalogu patent açyp ýaňky hemme kim wiza kart açmak açmaly bolan wagty naloguny okap ýa garaz nalogudan nimeň bolmalydy knişkaň bolşy. Şonaka bir zat bolsun şo taýda neme berildi neme haly üç günlük okuw okadatdylarda şo taýda bir mugallym okatdy üç gün hem şo bir zady gaýtalady şonda diýen zady diňe telekeçiler bu taýa pul tölemeli buňa gelende pul tölemeli ýaňky ýol gurluşygyna pul tölemeli ýa neme haly weteranlar bu zat gerek wagty bulara pul tölemeli diňe töleg tölemeli ýerlerinde bilim berdilerde o bilim berişleri mene şunuň ýaly soň men soradym da ne näme üçin dedim diňe telekeçiler töleg tölemeli dedim. Ýaňky döwlet sistemasyndan peýdalymy ýa bir ýaňky destekmi goldaw boladan ýeri nirde bar dedim de meselem biz mene kiçi telekeçilik diýip dokument dogrulatupmyz kiçi telekeçilige goldaw beriledi de. Aýdyk hany biziňki nirde diýsem mugallym hiç zat diýip jogap bermedi inanyň. Öňem ýadymda ýok aýdyp geçdimmi ýokmy birden azy geldi ýenem aýdayyn dedim de. Ine şonuň ýaly naloguda üç günlük okuwda şonuň ýaly zatlar geçirildi. Ondan soňky indi herediň ýenem şu taýda näme döwlet her bir adam üçin öz ukyplaryna laýyklykda hünär bilim ber näme de elýeterligini üpjün edýär diýdi. Öz ukyplyklaryna diýdi. Indi ukyplyklaryny şu ýerde deňeşdirsek-de serediň daşary ýurtda gördüňizmi bir sany bir bilimden bir olimpiadadanmy ýenem bir zatdan bir ýer alyp gelen zadyny nemeni. E menä görem ýok tolka birisini gördüm e, ýalan olmasyn. O hem ýer aldymy ýokmy ony ta, anyk bilmeýän şahmatist mugallym bar diýä. Ene şu serediň şonuň ýani öz ukuplyklaryna ýa-da döwletiň ukuplyklaryna laýyklykda diýip bilemendi. Bilim bilim üpjünçiligini edýärdi. Indi şony üpjünçiligiňiz bilen ýetişdiren bolsaňyz demek bärde döwlet ýok ýaňky özüňize işleýän näme adam satyp ýörýän utgaçylyk edip ýörýän çünki mugallym ol mugallym şeýle zatlar etdide. Ýa kim bolsa şonuň nomerini alyp zat edip. Men öz pikrimi aýdym-da her bir e, e, üçin öz ukuplaryna laýykly we hünär bilimine. Mesela e, uly okuw ýerleri bar, okuw jaýlary bar. Pedagogik bar, ine ýuridik fakultet bar mesela. Uly nämeler, fakultetler, pedagogikler bar. Ana şurada bir sany Ýani ýa bolmasa med e, med med institutlar bar, med uçilişşalar bar. Şurada bir sany öz güýçi bilen ýani güýçi bilen girenler bardyr. Muny hem e, dogry düzgün iş bilen üpjün etmeýärler. Bar. Bir iki sany tanyşym, e, tanyşymyň çagalary bar. Öz güýçi bilen girerler. Ýöne şuny hem kysyşdyryp, oňuşdyrmajak bolýarlar. Ýöne öz güýçi bilen girmeýän okuwçylar gaty köp. Pul bilen, enesiniň, atasynyň puly bilen girerler. Ondan soňam ine häzirki ine hastanalaryň ýagdaýyny, bolnisalaryň ýagdaýyny görüp otyrys Türkmenistanda nähili ine geçen ildeşimiz aýtdy, her gün näçem bir öli çykýar-da. Ine şu pul bilen gutarany üçin, pul bilen gutarany üçin dogry düzgün bir bilim, eýitim alyp bilmäni üçin häzirki ýagdaýa geldik Türkmenistanyň. Ne bir bank sistemasynda e, dogry düzgün işleýär, ne bir kanun çykaryjylar, ine ýuridik fakultetler şu ýerde adalat, ine adalat işlemeli. Şu ýerde kanuny okadyp, okuwçylara kanuny öwredip, soň e, bularam halka ine şu kanunlary öwretmeli, kanunlary, kanun, ýani kanun ýürmeli. Ine bir jenaýat işlese bir adam boýnuna näçelem bir ýük boýnuna ýükläp türmä atýarlar. Hany bärde kanun? Ine şu zatlar ine öz güýçi bilen girip bilim alyp bilmeýäni üçin pul bilen gireni üçin ine şu zatlar bolup duran. Ine şu 55-nji maddada ine şu zatlar ýazylan. Ýöne hazir garaş bizäniň görüp oturan zatlarymyz e, durmuşda bolup duran zatlar başga, bambaşga zatlar. Hawa, Umyda hanym, serediň. Men birnäçesini aýdyp geçdim. Mysal getirsek, mugallymlar bar, ine, e, bilim berip bilmeýän de, e, sadik, sadik işgärleri bar, eýitim berip bilmeýän çagalara. Ýani aýdyp otursaň köp zatlar bar. A şu özi aýdyp dur-a şu taýda konstitusiýada. Döwletde-de ukuplyklaryna laýyklykda bilim bermeli diýmedi. Elýeterligini üpjün ederdi. Şu özlerinde bar bolan ýaňky ukubyny görkezip otan ýaňky şahmatisti näme adam satýar utka diýelim-de meselem. Ýa doktory näme ýetişdiren doktory ýaňky aýtşyňyz ýaly adam öldüredi. Bilip bilmän näçe adamy inwalid etdiler. Ýaňky döwletiň ukuplylygyny şolar subut edip oturan. Ýaňky bilimsiz nesil ýetişdirip ýaňky Sadiklardaki dagy çagalaryň psihologiýasy bozulyp, nähili öý sadige barasy gelmedi. Ýigrenç döräpdir çagalara. Ördeki oturan waspitatelnisalasy, nýankasy bular o pula satyn alyp geldi ýa olar. O käbiri dagy meniň erkek doganym polisiýa diýip şo ýere işe girdi. O zawedişisi meniň oglum ýenem bir zat, o ýenem bir zat diýip şoňky ýaly ýerlerde, şoň ýaly adamlaryň e, nemesinde soň Ukyplylygynda ýetişen adamlar mene. Häzirki ýaşap duran agyrlyklarymyz. Işleýän döwletlerde, ýöne mesela kanun işleýän döwletlerde hiç kime e, şuň ýaly otwetstwenda bu çaga sadikda eýitmek, ýagny çaga kiçilikden köp wagtyny sadiklarda geçirýär. Şu otwetstwen bolýar, şu nýançkalar, týotýalar otwetstwen bolýar. Hiç bir e, kanun işleýän döwletlerde hiç haçanam bilimiň bolmasa, ýagny eliňde kagyzyň bolmasa, şu zatdan eýitimi geçen bolmasaň, seni işe almaýarlar. We mysal getirinem meniň bir tanyşym bar ýurt daşynda. Şu ine garrylara bakýan inwalid doma e, işe näme etdi, işe girjek boldy, şuny eýitim bolmany üçin almadylar. Şuny hazir şu şuny eýitimini alyp oturan. Garrylara nähili seretmeli, näme üçin diýende bulam otwetstwennyý bir iş. Ony gidip sen öz kafaňa görä iş näme edip bilmeýäň. Bilýäň ýaly ine öýüňde eneň, eneň ataň bakan ýaly däl bu. Çünki köpçülik. Ýani seniň boýnuňda bir zat bolan ýagdaýynda ýa bir kesel bolup ýaňy ýykylyp düşüp ýa darysy däri dermanyny ýalňyş beren wagtyň ölende seniň boýnuňa ýagny boýnuňda bolýar o zatlar. E çagalaram şunuň ýaly. Çagalaram bir zat bolsa ýa sen dogry düzgün eýitim berip bilmeseň çaga soň ulalansoň mekdebe gidensoň ýagny seniň beren eýitimiňden şu seniň eý beren eýitimiň bilen näme etse çaga ulalsa ine häzirki ýagdaýy görüp otyrys nähili çagalar. Nähili okuwlarda nähili özüni alyp baryşlaryny ýa bilime bolman höwesleri meselem men özümi alyn men sadikde wagtym bizleriň týotýalarymyz ýagny nýançkalarymyz týotýalarymyz gaty gowy bir näme berdiler-de şu o wagtda rus dili bardy rus dilini öwredip zat edip soňam bir okuwa gyzyklandyryp ýagny harplary zatlary öwredip postoýanny näme geçirýärdi näme diýerler eýitimli okuwlar, zatlar, oýunlar, zatlar geçirýärdi. Ýagny höwesimiz bardy. Okuwa baransoňam okuwa hem höwesli bolup bardyk. Ýöne ondan soň bir maňa okuwy gutarmagyma birnäçe ýyl galansoň bu ruhnama gelip başlady. Soň e, elipbiý değişdi, e, okuwyň bütün düzenleri değişdi-de, soň uje okuwa höwesiň hem gaçýar adamyň. E, başga bir nämeler bolup gitdi. Häzirki çagalar, häzirki sadikdäki eýitim alan çagalar, soň okuwdaky okuw, bilim alan çagalaryň hiç bir nämesi ýok. Çagalarda hiç hili okuw, eýitimem ýok, bilimem ýok. Çünki bu okuw özleri özlerinde ýok. Özlerinde bolmany üçin çagalaram berip bilmeýärler. Şu men Hawa gerek başga maddaya. Wagtymyzam ýaklaşyp geldi. 60-njy madda. Her kim at-abraýynyň we mertebesiniň, şeýle hem Konstitusiýada hem-de kanunlarda göz öňünde tutulan hukuklarynyň we azatlyklarynyň kazyýet goragy kepillendirýär. Her bir adamyň döwlet edaralarynyň, jemgyýetçilik birleşikleriniň, ýerli öz-özüni dolandyryş edaralarynyň we wezipeli adamlaryň çözgütlerine we hereketlerine kazyýetde şikaýat etmäge hukugy bardyr. A. Bir ýere şikaýat etmäge hakkymyz bar eken. A kabul ederlermi barýam Umyda hanym. O ýaňky birinji nimesinde men şeýle bir zatlar aýdyp geçesim geledi-de. Ýaňky 60-njy maddanyň Ata Ybraýym mertebesi diýdi-de. Ýöne biz meselem daşary ýurtdan baranymyzda nähili bizlere bir başga ýabanjy göz bilen seredip ýaňky öz watandaşlarymyz bolmasa-da şeýle bir äsgermezlik edediler, waliziňi zat edip, ýenem bir zat edip, her hili bir hili soraklar beren bolup mertebäňi depelediler-de. Indi şolar aslynda ýaňky 57-nji maddany depelep neme edip durlar-da, şo ýaňky tamožndakileri bolsun, başgasy bolsun gaty Bir hili gaty kemsidiji, mertebäňe degiji, bir hiç haçan ýadyňdan çykmajak bir hili hereketler ededilerdi. Ondan soňam mene biziň kärdeşlerimiziň çagalaryna diýipdir, ejeň näçe äre bardy diýip. E sen samsyk aýda oturan sorag berip oturan soragyň bir ne dereje bir kemsidiji onuň jenaýatyň jenaýaty bar. Edip oturan o zatlaryňdan bir habaryňyz barmy? Bir zat ýada düşdüde hazir mertebem diýen ýerinde. Serediň bazarda şu Çärjewiň dünýä bazarynda bir o neme tufli satýan birisi bardy üçünji otsekde. Şol adam bir orsa diýipdir ki, şeýle diýipdir. Ty kto takaýa diýip bir hili ýaňky sen orus Bu taýynyň halky emes sen diýipdir-de, ýaňky gidip žalow ýazdy, arz arz arza edende, ýaňky adamy üç günmi, dört gün bu milseden bu milseye gatnadyp, gatnadyp, gatnadyp ýaňkyny gara suwuny çykardylar. Bir ýaňky aýdan sözi üçin, serediň. Ty kto takaýa diýip ýaňky o durum Hiç kim mertebesini näme etmäge haky ýok. Hawa, mertebesini depelepdir diýip-de, ýaňky adam, Eý, bir zatlar rashod etdim diýdi-de, indi şu taýda serediň. Türkmeniň her gün, her gije-gündiz mertebesi depelen oturan ýaňky milselermi, ýaňky orsuň mertebesini goraýan adamlar. Tamam, goraň, dogry edýäňiz, goramalydyr hemme kimiňem mertebesini. Emma näme üçin öz watandaşyňyzyňka gelende goraňyz ýok? Öz watandaşyňyzyňkini ýaňky. Ýaşyl pasportly watandaşyňyzyňkini goramaly ýeri gelende hiç sesiňiz çykmady. Hany siz kanunyň tarapyndatdyňyza? Ýaňky orus pagonly milselerde şo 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 ýyllar häzir ýyly ýadyma anyk düşeni ýok näçenji ýyllardy-da 2009 my 2010-njy ýyllardymy şoň ýalyrak bir ýyldy. Hawa. Şo taýda orsuň mertebesini goradyňyz dedi. E, ýaman janym ýanady häli bu gün ýadyma düşse. Çünki sähel gapdalyramda oturatdy bir tanaýan tanaýan ýalym-da o adam. Ýaňky bazarçyda. Ol TikTokda gaýdyp ýaňky orsa bir agyz söz aýdany üçin mertebenim kemsitdi diýip meniň 4 gün adam sürlediler. Näçe hem pul töläp sypdym dedi-de. O türkmeniň mertebesi ýazylyp ýatan namysy köçede Türkiýäniň içinde. Aslynda şu raýat bilen adamyň arasyndaky tapawut da şu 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 ýüze çykýar. Aslynda şu e, orslar üçin däl, türkmen halky üçin işlemeli de, türkmen halkynyň e, mertebesi koranmaly. Ya bu e, maddalarda näme üçin gürrüň edýäs? Diýlen soraga şöyle bir basit özü düşünişimçe jogap beresim gelýär-de. Artık köp zada yani gözümüz giňişleýin, giňişleýin görüp başlandan soň öz düşen ýagdaýymyza, ýakynlarymyzyň düşen, düşen ýagdaýlaryna nebsim agyrýar-da. Özüme-de yani men nädip jahil bolup bu derejelere geldim. Yani meniň şuň ýaly baý ýurdum bar wagtda alty üstü zenginlik Baý ýurdum bar wagty neden men ýurt daşynda men kul bolup ýörün-dä, ýagny bu ýurduň baýlygy şu jenaýatçy hökümete mi degişli diýen. Ýok, beýle däl. Bu baýlyklar halka degişli bolmaly. Hawa. Ýurduň eýesi halk. Tebigy resurs halk bilen deň derejede paýlanmaly. Geçen mysal berip geçdim-ä. Hä, Kanada on üçünjimi, on dördünjimi ýerde durýar dünýäde. Näli baý ýaşaýar. Katar näli baý ýaşaýar. Ha, näçenji? Geçen olimpiad, dünýä futbol çempionaty Katarda geçirildi. Bizimkine, bizim ýurdumyz tuz toprak, ýagny saglykly bir adam ýok. Dogry düzgün bir eğitim yok. Bu häzirki jenaýatçy toparyň işine dur diýmeli halkymyz. Yani özüni harjatmajak bolsa. Dogry. Hawa, serediň şu taýda ýaňky her bir adam dedi döwlet edaralarynyň ýaňky islendik bir jemgyýet gurluşynyň ýa niresindäki bir neme öz-özüni dolandyryş men edaralaryň wezipelidi-de başlyklary garaz ýaňky hereketlerine ýa şolaryň alan çözgütlerini biz şikaýat etmeye hakymyz bar eken ony hem ýaňky kazyýete şikaýat edip bilýän ekenik-de. Kazyýet Kazyýete barsaň nemeye baran ýaly a bu neme haly. Men kazyýete ýüz tutup gördüm wagtynda dogrusyny aýtsam-da. Oňa näme diýdiler kazyýetdekiler? Biz dedi, eý örni o taýyny girip aýdyp oturmaýyn-da. Kazyýete men jebir çeken bolup ýüzüm tutup ýüz tutup gördüm. Jebir çeken hakyky manyda. Çünki kazyýet Gepleşigiň başynda aýdyp geçdi ýa, Ruhnama gutaranlardy. Ruhnama gutarany üçin adalat diýen zat ýok Türkmenistanda. Ýok, Umyda hanym. Kazyýete ýüz tutanyň bile, adalata ýüz tutanyň bile özüňi günäli edip çykarýarlar. Okey Umyda hanym, men düşündim toka, emma kazyýete işe baran adam özüne jogap berýändir-ä. Etmeli işini bilip barmaly o taýa odamlar. Ady üstünde serediň kazyýet dedi. Bu has bir ýokary derejedäki alyp barylýan işler. Bu taýa bu eý men ruhnama okapdyryn diýip baryp o sözi bilen bahana bahanajyk tapjak bolmasynlarda. Kazyýet däniňiz prezidentden hem ýokary bolmaly. Kazyýet prezidentden hem ýokary. Ýokary derejede. Bagyşlaň jaň geldi-de. Bularyň özüniň etmeli işi wezipesi bar-a. Olar kazyýet dep ady üstünde duran. Bir zatlar diýjekdim uçdy hazir jaň gelene bagyşlaň. Ýene bir sany eger goş goşmak aýtjak zadyňyz bolmasa şu maddada ýene bir sany maddany alyp bilerismi wagtyňyz bolsa? Bir şu hakynda hem kysaja bir özet geçeli. Gaty gyzykly bir madda. 44-nji madda. Raýatlar Konstitusiýanyň we kanunlaryň çäklerinde hereket edýän syýasy partiýalar we gaýry jemgyýetçilik birleşiklerini döretmäge haklydyrlar. Ine. Meniň üçin şu ine şu madda gaty gyzykly. Birinjiden sorag çykýar. Türkmenistanda syýasy partiýa barmy? Bar bolsa haýsy partiýa? Ýagny we bularyň işleýşi nähili? Hiç gördüňizmi Türkmenistanda partiýany? Ine Türkiýede meselä partiýalar bar, syýasy partiýalar. AKP-si bar, CHP-si bar, soň ýene MHP-si bar, ýagny bir sürü partiýalar bar, adyny bilmedim. Şulary görýäs ine mejlis bolýar, habarlarda görkezýär, nähili biri bile uruşyp, zat edip, jenjel edip, tartyşyp, şunuň ýaly nämeler syýasy partiýalar bar. Biri-birini eleşdirýärler. Konkurensiýa ýaly. Ýöne bizde barmy? Biz gördükmi şulary? Ýani telewideniýä çykyp şularyň bir jenjel edişlerini, tartyşanlaryny, ýa ýan edýän işlerini iň kysajasy edýän işlerini gördükmi? Barmy şunuň ýaly zatlar? Ine bärde barmyş 44-nji maddada. Ýani syýasy partiýa diýä gurup bilýäň diýä. Gaýry jemgyýetçilik birleşiklerine döredilmegi haklydyrlar diýýär. Ine, meselä, bizerem, özlerimizem, ine, hazir gurama, gurama däl-de, bizler ine halk, halkyň bir top, toplulyk, jemgyýet toplanýas hazir. Seslerimizi ine wideo çykyp, kanunlary öwret, düşündirýäs, kanunlary okaýas. Bir halk toplandyk, bir jemgyýet toplandyk. Ýagny bizeriňem bir partiýa gurmaga hakymyz barmyş. Edip ýagny partiýa syýasy partiýa bolmaga döredilmege haklydyrlar diýýär. Ýöne görüp durus bize Türkmenistanyň içindeki partiýalary bile ýagny göremiýoruz. Ýok ýagny Türkmenistanyň içinde partiýa ýok. Biz nähili ýagny nähili edip partiýa näme edip bilýäs? Şular hakynda biraz öz pikirleriňizi, düşünjeleriňizi aýtsaňyzlar. Kanunda barmy şunuň ýaly? Garaz, men özüm aýdyp geçeýin, şu syýasy partiýa barmy diýen soragyňyza diňe saýlawda, saýlawlar bolan wagty, şo wagtda partiýalaryň adyny eşidip gelipdim. E, palan partiýadan palan adam prezidente dalaşgär boldy diýen wagtda şo taýda diňe partiýanyň adyny eşidip galdym. Indi her bir watan, Türkmenistan watandaşy syýasy partiýa gurmana haky hukugy bar diýlip geçen-de maddada. Hawa. A bizim keminemiz syýasy görüşini getireni üçin içeri atdylar. Hawa, bärden aramyzdan kaçyryp götürdiler. Hawa. Hani söz azatlygy bardy, partiýa gurup bilýärdik. Hawa, aslynda bar ine. Ýöne kanun bolmany üçin, kanun Türkmenistanda düýbünden kanun bolmany üçin bizem partiýa gurup bilmeýäs. Eger kanun bolan bolsady, bize şu Türkmenistanyň içindeki kanun, ýagny partiýalary görkezsinler onda näme iş edýärler? Onda şu ýerde bärde düýbünden kanun ýoklugy çykýada. Umyda hanym, neme, Türkmenistanda dogrusyny aýtsam, şu ýaňky ildeşimiziň aýdyşy ýaly, men-ä neme, şu saýlawlarda bir ýerde partiýada we eşidip gördüm-de, emma bularyň ne bir baýdagy barmy ýa bir ýaňky partiýanyň başlygymy, kim o başyndaky bolan adamlaryň bir çykyşyny ýa bir zat edenini göremok, emma Türkmenistanda iki partiýa bar diýip eşidýän. Şony ýa bilýän tolko häzir näme diýdiňiz? Näme? Hawa, hiç oň ýaly zatlaryny göremok, dogrusyny dogry aýtmaly-da. Ýenem bir zat diýjekdim, hazir bärde bar-a, partiýa diýlende, partiýa ki aňryrak dursun, ýaňky bir A diýip söz açsaň, bu syýasat diýip durlar-a bular. Häliki partiýa gurmagyň aňryrak dursun-da, Umyda hanym. Şonuň üçin hem menem Merdan Muhammedow kerdeşimize ýaňky Umydyň aýdyşy dek partiýa döretmeginden gorkup bular zat etdiler. Bular hany demokratiýa Türkmenistan demokratik bir ýurt bolsa bu zatlar açyk bolmalyda. Ýoga. O neme ýadyma düşdi häzir. Halmyrat aga hem şaýda diýýär. Kim? Sosialistlermi? Ýok, kommunistler bir gün girdi dandy bir iki sagatdan soň ýygnakdan çykyp demokrat bolup çykdylar diýdi. Bu dem ýaňky iki sagatdan soň demokrat bolanlar bular bu konstitusiýany ýazyp halkyň gözüne hem mene konstitusiýam bar diýip görkezen bolupdyrlar. Emma hemme zat Türkmenistanda neme ýa bar ýaly edip görkezdiler hemmesi hem tersinedir şu Halkyň haýryna diýip bir zat ýazylan bolsa, hemme zat diňe tersinedir. Telewizorda hem meselem meni aýdady ýa, halkyň dedi bir zat bir zat bir zadyna dedi kömek etmeli, o bu diýse şu düşünibermeli şu şony halky şo taýlaryndan tutup soýmaly, iýmeli, garyplaşdyrmaly halky opşim her zat etmeli, şu şu hukuklaryny almaly diýen manyda zat berilip bu konstitusiýada hem diňe şonuň ýaly Zatlar geçip durdy. Şu zatlar gadagan diýmegidir-de diýip kabul edelim biz Umyda hanym şonda dogry bolar. Çünki konstitusion gurluş bärde bizde ýykykly ýoga konstitusion gurluş işlemeýär. Hatda özleri hem aýdy aýdýan eken ýaňky polisiýalary zatlary ýani düýnki mejlisde hem kärdeşlerimiz aýdyp geçdi ýa kanunyňy seniň palan edip goýupdyryn men men kanun diýip ýaňky halkymyza-da zat edediler-de. Garaz konstitusiýa bu 44-nji madda hem diňe tersine desek şonda ýerme ýere ýerine gelip oturady Umyda hanym. Şunuň ýalyrak bir komment. Şunuň ýaly sorap düşýär-de Türkmenistanda partiýa gurup bolýamy ýa bolmaýamy? Häzirki. Ýok, şu halynda kurup bolarmy siz özüňiz gowy bilýäňiz, hem muny bütin halkam biledi, nemede gurup bolmadygyny diýmek, diýmek bu taýda boýun egmezlik başga alajymyz galan ýokda Umyda hanym. Ildeşlerimiz aýdýar täze Türkmenistan aýdyň. Halk bir partiýa bolup biler. Bir partiýa gurup biler. Başga şeýle bir nemesi ýok. Başga. Halk partisi dogrymy? Ýani bizler munda bu kanun eger şu kanun Türkmenistanda kanun ýöreýän bolsa, biz gurma hak bar. Gurup bilme. Ýöne bizler hazir ne gurdurmajak bolup, bizler şu söz azatlygymyzy kullandyrmajak bolup, her hili ýollar bilen bizler ýene ýakynlarymyza baskı edip, içerde galan çagalarymyza baskı edip duranlar üçin onda bärde kanunyň ýoklugy görünýär. Ýagny bärde şu 44-nji maddanyň işlemeýäni görünýär. Näme bolýar? Onda kanun ýok diýmek bolýar. Türkmenistanda kanun ýok. Düýbünden kanun ýok diýmek bolýar. Ine, e, ildeşlerimiz aýdýar, täze Türkmenistan e, näme üçin gurýaňyz? Nämä gerek täze Türkmenistan? Ine, täze Türkmenistan ine şu sebäpden gerek. Kanunlary işletmek üçin gerek. Ine, kanunlary mesela özlerimiz öwrenjek bolsak Türkmenistanda öz gidip kitap alyp öwrenjek bolsak, bizleri türmä atýarlar. Kanun, sen kanunmy bilýäň? Kanunmy, ne, kanuny öwrendiňmi? Diýene näme edip içeri atýar. Ýöne täze Türkmenistan näme diýýär? Kanuny öwrenmegiň gerek diýýär. Hökman suratda kanun mekdeplerde, sadiklarda hemme ýerde kanun öwren. Ruhnamanyň ornuna häzirki çaý kitaplary, bilmem bedew kitaplary ynaşylan ýerine sen kanun öwrenmegiň gerek diýýär. Kaçan şo kanuny öwrenende öz insan insan bilmiş olarda. Hemme zat zararlanyp biledi insan kibi ýaşap biledi. Görme. Ya şu şunuň üçin gurulýar täze Türkmenistan. Täze Türkmenistan ýa şunuň üçin mejbury ýagdaýda gurulmaly. Şu sebäpden gurulmaly täze Türkmenistan. Kanunlarymyzy bilmemiz üçin kanunlary täzeden, ýagny düýbünden ýok dedik. E, kanunlary işlejek kanunlar, kanuny bir döwlet etmek üçin täze Türkmenistan gurulmaly. Kanunlary işletmek üçin täze Türkmenistan hökman suratda gurulmaly. Konstitusion gurluş. Indi serediň. Gurluş dikeltmeli bolýar-da şu kanunlar işletmeli diýen wagtymyz. Hökman suratda konstitusion gurluş dikeltmeli. Dogry aýdyp geçdiň, sag bol. Hawa, konstitusion gurluş dikeldilen wagty hem men şeýle bir zat pikir edýän-de. Şu şonuň içinde şeýle bir madda hem goşmaly diýip pikir edýän. Meselem-de, konstitusiýada geç geçse şunuň ýaly bir madda. Türkmenistanyň hemme ýerinde internet ýaňky swýaz göz öňünde tutulyp ýaňky şonuň içinde internetiň içinde hem ýaňky bilim, konstitusiýa hemme zat garaz halka elýeterli bir nemede şoň ýalyrak bir ýaňky bilim alma, bilim al alyş-berişindeki bir Şonuň öňüni açyjy bir madda hem bir girgizmelimikän diýip pikir edýän-de, şuň ýalyrak bir düşünje gelip gitdi häzir. Aýdyp geçeýin diýdim. Aa, ne dereje dogry? Dogry, dogry. Dogry men goldaýan. Hemme zat çagalarymyzyň, neslimiziň geljegi üçin boljak. Täze Türkmenistanda ýurdaklar. Ýani Şol ýurduň içinde bar bolsa, Ýurduň daşyndakylar bilen bar bolsa bir 5 million bir nüfusumyz barda, halkymyz barda. Şuna SpaceX bar. Aýlyk 150 dollar. Türkmenistan Täze Türkmenistan hükümeti şunu mugt paýlasa da ýagny hiç hili zarar Dogry dälmi? 150 dollar dünýäniň iň gyzly internetini ulansa da. 5 millionjyk nüfus bilen 5 million. Ve 52 Türk Muhammad'dan baýlygymyz bar. Şu jemgyýet bu haklaryny öwrenmesin dep şu internetler kysykly duranda. Häzir şunuň üçin biz ýene geçen gepleşigimizde aýdyp geçdik. Kanunlary okap, kanunlary halka e, näme edip e, düşündirip Başlangyç üçin bizäniň ýakynlarymyza baskı edip başladylar diýýär. Näme üçin diýende gizli saklanýar, ýagny bir syr ýaly edip saklanýar konstitusiýa näme üçin? Näme hakyňyz bar? Näme üçin meniň haklarymy elimden almaga hakyňyz bar? Näme üçin meni ýagny wagtynda çaga wagtym okuwda, bilimde, bilim O berilýän ýerlerde maňa kanunlary öwretmediňiz. Näme üçin? Näme üçin bize bunuň ýaly bilimsiz galdyk? Ýagny köp zady öwrenip, bilim alyp bolýar, ýöne kanunlaryň hökmany, hökmany suratda kanunlaryň birinji öwrenmeli, ýagny haklaryňy. Iň birinji gelen bilimde kanunlaryňy öwretmeli. Şu zatlary näme üçin bize öwretmediňiz wagtynda? Näme üçin bizleri muny jahalet içinde bırak näme etdiňiz, goýduňyz? Ine bizler bizler bilim alyp bilmänimiz üçin bizler hem çagalarymyza dogry düzgün bilip näme edip bilmedik, eýitip bilmedik çagalarymyzy. Näme üçin özlerimiz bilem ýok, bilemiz ýok. Bizlere ýagny sizem biz bilmeýän bolsak, sizem bilmeýän ýokarda oturanlar. Sizem bilmeýäňiz. Sizem bilmäniňiz üçin bizlerem berip bilmediňiz. Hawa, dogry aýdatdyňyz, aýtdyňyz ildeşler neme bize hakykatdan hem konstitusiýany öwret öwredilmedikde ýa hazir inanyň ýaşymyz kyrkda okadykça inanyň bir zada puşman edýände näme üçin öň men şu konstitusiýany okamandyryn näme üçin men şu bilime bir hili boş sowuk gala garapdyryn ýaňky bilim adamlary e bu näme näme diýere diýip geçipdirin-de menem wagtynda. Emma häzirki ýaly soňky 5 ýyldaky ýaly bir Türkmenistanyň öz dilinde ýaňky özüniň problemalaryna ýanaşdyrykly bir bilim beren adamam bolmady dogrusyny dogry aýdaly-da. Şu berjek adamlaryň hem öňüni aly gelipdirler-de. Mena serediň konstitusiýany dikeltjek bolan adam Başga halka ýeri paýlap berjek bolan adamlar Şwesiýanyň graždany bolup ýöremezdiler-de. Biziň ýurdumyz ýagny sömürmek üçin ýa 52 trillion baýlygy çykarmak üçin her hili hilegerlik edipdirler welin aňyrsy bärsi ýok munuň içinde bilime ýatmasyn diýip diňe problema problema ertir turan wagty hem problemany çözjek bolup alada bilen ýatyp turar ýaly hemme problemalary iskusstwny döredip gelipdirlerde halk eger-de şu konstitusiýany bilse häzirki ne jenaýatkär topar başynda oturardy ne-de halkyň üstündäki öý problemasy ýaňky başga näme ýol problemasy dedi saglygyny seretdirmeli muňa puly ýokdur ýaňky doktor krizisimi başga zat hemme zat kanunyň ýoklugy hasabyna bolup durup geçip oturan zatda indi şu kanuny meni gynaltyrýan ýeri Umyda hanym iň gynaltyradan ýeri ýaňky kanuny ýok edip depelep halka gorky salyp ýürýänlerem. Özümiziň ildeşlerimiz-de, özümiz bilen bir mekdepde, ýaňky bir klasda, bir programmada ýaňky bilim alan oglanlar, gyzlar-da, şular kanuny ýok edip duran-da. Şular gelejegi ýok edip duran. Indi şu taýda bir gaharymam geledi. Ol dokuz klas gutardy-da, menem dokuz klas gutardym-da, näme üçin ol gidip, ýaňky polisiýa bolup bildi-de, o mehemeşnik bolup bildi-de, men bolup bilemok. Bu taýda näme bar? Şurada, 55-nji maddada. Pul bilen okuwa girenler. Ya puly puly bar elbetde puly bar Umyda hanym bärde başga ahlaksyzlygam bar. Haka hak diýip diýmen ýaňky ýalanyň tarabyny alanlar şo üçin bu zat edip otyrlarda. Şu diňe ýalany bilen saklanyp duran bu zatlar. Biziň şu häzirki rejimimiz. Bir çykyp bir tane bir ýigit Çykyp aýtdymy şu nemeniň içinden-de meselemde häzirki režimiň adamlaryndan. Şu ýalňyş men haka eýe çykaman diýip haka haka eýe çykdylarmy ýok diňe ýalany gorap geldiler. Ýalany bar ýaly edip görkezip geldiler ýaňky ýok zady diýjegim. Ýalanyň arkasyny tutup. Ine şuňa gynalýan ýerim-de ýaňky öz bile okaýan ýigitlerimiz köpüsi Bir programmada ýetişen bir klasda okaýan adamlarymyz edip ýören işine serediňe gelejegimizi ýok edip. Bolmasa şolar 52 trillion ýaňky gelerimiz barda milli gelerimiz. Şony hak hukugy dikeldirip ulanylsa hemmesi hem şuňki günden rahadam ýaşaýtdylar ýaňky başlygyndan telefon gelen wagty titreşip aý ýenem buýruk geldi bu işi etmeli dep turup gitmezdilerde ýalakalygyna. Kanunyň ýoklugy hemişe özümize zerer berdi. Şeýdibem gulçulykda ýörüpmizde. Hä şu gün bir zat bir ildeşimiz bilen gürrüňdeşlik gürrüňdeş boldum bir iki sagatda. Diýer ki, Men dedi 13 ýyl Türkde bolupdyryn dedi. Türkmenistana bardym dedi. Inanyň ýüregim bulandy diýdi. Ene şu sözi ýüregim bulandy diýen sözi aýdan adam dördünji adam boldy. Ene şu gün Şo awgustyň birinde gelipdir-de Türkmenistandan. Şoň ýaly gürrüň berdi. Sebäp näme üçin diýsem diýdi, e, görseň diýdi, ýaş gyzlar bulaşyp ýatan diýdi. Görseň diýdi, ýaňky milseler eden etdilik diýdi, ýenem bir zat diýdi, prokurory, prokurorlar diýdi, prosende pul berip diýdi, işläp ýatyrlar diýdi. Ýenem bir zat, tanyşragy bar ekendir-de, Prokurormyky ýene kimler. Şolaryň boluşlaryny aýtdy, ýüregim bulandy diýdi. Soň şu zatlary aýtsam diýdi, siz diýdi Türkiýäniň howasyna alyşypsyz apa diýip aýtdylar diýdi. Ýok diýdi, men Türkiýäniň howasyna alyşam ýok diýdi. Men Türkiýedäki insanlyga hormat goýulşyga ýaňky hakyň ýürüşine men şo zatlara alyşdym diýip aýtdym diýdi-de. Yani serediň halkymyz düşünip başlapdyr ýaňky milise, prokuror, komitet ýene kim şolaryň eli bilen şolar 13 ýyllap daşarda ýürýän ýa uzakda maşgalasyndan uzakda ýöreýşine indi düşünip başlapdyr. Şoňa begendim torka bara. Ýaman uzaga çekdik ey bu gezegem. Şu ýerde tamamlaly. Bu zatlar az hemmesi. Ha, aýdyň. Geçeýin-de. Şu Türkmenistanyň näçe sany konstitusiýasy bar bolsa, şo her bir konstitusiýa üçin hem halkymyz öz hakyny talap etmeli, hem garşy tarapdaky jenap topardan hasap soramaga haky bar. Şuny aýdyp geçeýin. Aha, sag bol. Sag boluň. Gepleşige çagyranyňyz üçin sag boluň. Ildeşler bu zatlar hemmesini diňledim. Köp köp sag boluň. Indi hazir ine şu 60-njy maddaya daýanyp men hemme zady toplap kazyýete şikaýat etmäge gitjek. Hakkym barmyş. Näme üçin bizleriň kanuny kanuny öwretmediň, kanuny kanuny hakkymyzy aldyň, kanuny öwretmediň diýip hemmesini toplap şikaýat etmäge gitjek. 60-njy maddaya daýanyp. Bolýa. Sag boluň ildeşler geleniňiz üçin. Sag boluň ildeşler, sag boluň Umyda hanym çagyranyňyz üçin.